Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Hukuk Geňeşçisi Murat Erşahin bilen Türkiýanyň daşary ýurtlar kanunynaky üýtgeşiklikler barasynda gurrun eders sowallary Pragadan kärdeşim Sehra sorar. Menem size Murat Erşahin'in aydanlaryny terjime etip beren. Sehra, söz sende. Murat Erşahin, Türkiýanyň daşary ýurtlar baradaky kanunda käbir üýtgeşiklikleriň bolandygy we şol bir wagtyň özünde migrantlar baradaky käbir düzgünleriň hem üýtgendigi aýdylýar. Ýogsa-da Türkiýede migrantlar üçin täze nähili kanuny üýtgeşiklikler we düzgünler ýola goýulýar. Täze kanuny üýtgeşiklikler Türkiýedäki türkmen migrantlaryň durmuşynda nähili özgerişliklere sebäp bolar. Türkiýedäki türkmen migrantlar täze kanuny mümkinçiliklerden nähili peýdalanyp bilýärler. Burada nähili iş tecrübelerini baştan geçirýärsiňiz. Tabii, önce herkese selam olsun. Şimdi 2016 yılının, yani bu yılın Ağustos ayının başında Türkiye'deki çalışma kanunuyla ilgili bazı değişiklikler yapıldı. 2016 yılın Ağustos ayının başında Türkiye'nin daşary ýurtlar we iş kanunyna käbir üýtgeşiklikler girdildi. Hemmelerin ulgudyklanma bilen garaşýan bir üýtgeşiklik boldy we daşary ýurtly zähmet migrantlar üçin Amerikadaky Green Card ýaly turkuaz, ýagny mawy ýaşyl renkli kart çıkarıldı. Bu turkuaz kart bilen Türkiýede ilmi varlarlar bilen meşgullanýan, maarif uğruna işleýän ýa-da giň öwrümli maýa goýma bolan daşary ýurtlara hemişelik ýaşaýyş hem iş ruhsatı berilýär. Ýene bir kanuny üýtgeşiklik bilen Türkiýede 8 ýyl ýygydarly ýaşaýyş ýa-da iş ruhsaty alanlara ondan soň hemişelik iş ruhsatynyň berilmegi ýola goýuldy. Häzir bu kanuny üýtgeşiklikler bilen baglanşykly taýýarlyklar dowam edýär we has çekmejek maglumatlary muratErşahin.com internet sayfamyzda edinip bilersiňiz. Migrantlaryň iş düzgünleri barasynda iş kanunyna ýanky üýtgeşiklikler girdilenden soň tebii ýagdaýda daşary ýurtlar kanunyna hem utgoşukly üýtgeşiklikler girdilmeli boldy. Bu urda şeýle kanuny üýtgeşiklikler boldy. Ýagny ogol gyska möhletli ýaşaýyş ruhsaty 1 ýyl geçmejek ýagdaýda berilýärdi. Gyska möhletli ýaşaýyş ruhsaty turistlere, Türkiýede mal mülk edinenlere we käbir şahsy ýagdaýlary bolanlara 10 aýlyk möhletli çäklendirilen görünüşde berilýärdi. Täze girdilen üýtgeşiklige görä inni gyska möhletli ýaşaýyş ruhsaty 2 ýyla çenli uzaldyrly. Ýene bir kanuny üýtgeşiklik maşgalalara berilen ýaşaýyş ruhsaty barasynda. Şu wagtda çenli maşgalalara 2 ýyla çenli ýaşaýyş ruhsaty berilýärdi we inni täze düzgüne görä bu möhlet 3 ýyla çenli uzaldyrly. Biziň iň möhüm ähmiýete eýe diýip bularyň arasynda aýratyn baha berýän ýene bir kanuny üýtgeşikligimiz bolsa onha şeýle. Mundan ogol turistik maksatly ýaşaýyş ruhsaty alan bir migrant Türkiýeden başga bir ýurtda 120 günden köp bolan makaly onuň alan ýaşaýyş ruhsaty öz güýjüni ýitirýärdi. Täze düzgüne görä Türkiýede ýaşaýyş ruhsaty alan migrantlar başga ýurtda näçe uzak wagtda bolsa-da oň ruhsaty ýatyrylmaýar. Ýene bir kanuny üýtgeşiklik hem onha şeýle. Ol Türkiýede bir migrant maşgala ýagdaýyndan ýaşaýyş ruhsaty alanan bolsa daşary ýurtda 180 günden köp wagtda bolan makaly onuň ruhsatyndan ýatyrylýardy. Täze düzgüne görä inni maşgalalaryň ýaşaýyş ruhsatlaryna ýanky ýaly ýagdaýlarda hem degilmeýär. Ýene bir kanuny üýtgeşiklik hem Türkiýede ýokary bilim alýan migrantlaryň ikinji kursdan başlap iş ruhsatyny almagy barasynda. Azatlyk radiosynyň üstü bilen mundan ogolky gepleşiklerimizde hem ýatlap geçipdik. Ýagny mundan 2,5 ýyl ogol güýje giren 6458 belgili daşary ýurtlar kanunyna görä daşary ýurtda studentlere hepde 24 saat işlemäge ruhsat berilýärdi. Häzir täze düzgüne görä şeýle çäklendirme goýgorsun edildi. Biz muň bilen baglanşykly Türkiýanyň iş we sosial üçinçilik ministrligine soramyzda daşary ýurtda studentleriň täze düzgüne görä çäklendirmesiz iş ruhsaty almak üçin arzalaryny tapşyryp biljekdigi aýan edildi. Ýene bir möhüm kanuny üýtgeşiklikleriň biri biziň ýaly hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän firmalar bilen baglanşykly. Mundan ogol bir migrant ýa-hut özü ýa-da oň aklawçysy oň adyndan dokument tapşyryp bilýärdi. Täze düzgüne görä göç edarasynyň ýagny Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň ruhsat beren firmalary migrantlaryň dokumentlerini taýýarlap tapşyrmagy ýytyýarlydyr. Täze kanuny üýtgeşiklige görä migrantlar biziňki ýaly diňe akkreditasiýasy ýagny ýörüýte ýytyýar bolan firmalardan hukuk geňeşdarlygy kömegini alyp bilýärler. Bu bolsa migrantlaryň dokument işleriniň gyska wagtda kemçiliksiz taýýarlanmagyna we olaryň peýdakeşleriň duzugyna düşmezligine kömek eder. Türkiýede
we migrantlar baradaky bu kanuny ütköşüklükler 10 gün mundan ol kabul edildi. Ýöne olaryň iş ýüzüne geçirilmegi barasynda resmi düzgünnameler intäk çap edilmedi. Azatlyk radiosundan bu maglumaty öwrenen bir migrant Ertiriyada bir gün migrasiýa gullugyna baryp täze düzgünlerden peýdalanmak isleýändigini aýtsa, oň islegi ýanky aýdyşmaly iş düzgünnamasy çap edilýänçe kanaatlandyrylmaz. Muň bilen baglanşykly habarlary Azatlyk radiosyny ýa-da muraterşahin.com internet sahypasyny ýazarlap öwrenip bilerler. Çünkü bunun genelgesi hazırlanıyor. Bu günlerde sonuçlanır. Önümüzdeki günlerde duyuracağız. Bütün ayrıntıları dediğimiz gibi muraterşahin.com adresinden de takip edebilirsiniz. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bu sanyny Türkiýanyň daşary ýurtlar kanuny bilen baglanşykly üýtgen düzgünlerini öňütdirýär. Gepleşigimiziň mehmany Türkiýeli hukuk geňeşçisi Murat Erşahin. Murat Erşahin bilen söhbetleşigimizde dowam edýäris. Soraglary Pragadan kardeşim Sehra soraya. Menem Murat Erşahin'in berjek maglumatlaryny size terjime etip berýärin. Sehra söz sende. Murat Erşahin, Azatlyk radiosyna gelip oşýan köp sanly hatlarda Türkmenistanyň köni pasporty bilen käbir resmi işleriň edilýändigi aýdylýar. Köni türkmen pasporty bilen Türkiýede nähili resmi işler edip bolýar we bu olaryň problemalaryny çözýärmi? Siziň köni pasportly Türkmenistanyň raýatlar barasynda burada nähili tejribeleriňiz bar? Şimdi bizim de avukatımız kanalıyla yaptığımız işlemler var. Eski pasaportla evlilik yaptırdıklarımız var. 15 çift oldu şu ana kadar ve hala devam eden işlemlerimiz var. Bizim firmamız aklowçymyzyň kömegi bilen köne pasportu bolan Türkmenistanyň migrantlara käbir resmi işlerde kömek edip bilýär. Meselem, köne pasportly bir türkmen migranty resmi nikadan geçirip bilýär. Kanunlar muňa ýytyar berýär. Şu wagtda çenli köne pasportly 15 tane türkmen migranty nikadan geçirdik. Bu edil häzirki wagtda hem dowam eden köp sanly türkmen migrantyň işi bar. Biz kanunlaky käbir ýagdaýlardan peýdalanyp köne pasportly türkmen migrantlaryň resmi nikadan geçmegini ýola goýduk. Ýöne köne pasportly bir türkmen migrantyň resmi nikadan geçmegi onuň Türkiýede ýaşaýyş ruhsaty almagyna kömek etmeýär. Türkiýanyň göç edarasynyň ýaşaýyş ruhsaty almak isleýänleriň öňüne goýan birinji şerti olaryň ilkinji nowatda kanuny pasporta eýe bolmagy. Ýöne biz köne pasportly türkmen migrantlara resmi nikanyň ýaşaýyş ruhsatyny almaga kömek etmeýändigini öňünden duýdurýar. Resmi nikadan geçmek isleýän köne pasportly türkmen migrantlaryň işini 20-25 güniň dowamyna bitirip berýär. Türkiýedäki uniwersitetlerin %90 götürmi köne pasportly türkmen raýatlaryny täze pasporty bolmasa-da ýokary okuw jaýyna kabul edýär. Ýöne köne pasportly bir türkmen migranty bir uniwersitete girip student bolaýanda göç edarasyna, ýagny Türkiýanyň migrasiýa gullugyna täze pasporty bolmagan sebäpli öz ýagdaýyny kanunlaşdyryp bilmeýär. Ýagny olara şonda da ýaşaýyş ruhsaty berilmeýär. Mundan başga da köne pasportly türkmen migrantlar kepillendiriş edaralaryna resmi işler edip bilýärler. Köne pasportly türkmen migrantlar kepillendiriş edaralaryna bizim aklowçymyzyň üstü bilen Türkiýede mal mülk edinip bilýärler. Ýa-da Türkmenistanyň resmi işler üçin ýa-da o taýdan çagatyny getirmek üçin ýytyarnama taýýarladyp bilýärler. Aýryşmak isleýän köne pasportly türkmen migrantlara hem kepillendiriş edarasynyň üstü bilen aklowçymyz kömek edip bilýär. Köne pasportly türkmen migrantlaryň ýagdaýyna görä Türkiýanyň kanunlaryna bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanmaga kömek edýär. Bu urda hem jekmejek maglumaty muraterşahin.com internet sahypamyzdan edinip bilerler. Biz köne pasportly her bir türkmen raýatyň ýagdaýyna aýratynlykda garaýar we her kime öz ýagdaýyna utguşykly boljak kanuny çykalgalary tapyp berýär. Bizim hukuk geňeşdarlygy firmamyzda her gün ortaça 150 sany türkmen migranty jaň edýär we ýene günne 150 sany hem hat üstü bilen ýüz tutýar. Şu pursatdan peýdalanyp Azatlyk radiosynyň üstü bilen türkmenistanyň migrantlara, Türkiýedäki türkmenistanyň migrantlara şunu aýdasym gelýär. Biz Türkiýede wizesiz ýaşaýan, işleýän türkmen migrantlar bilen yüz duşuşup olar bilen gepleşip geçiren mahalymyz iň amatly kanuny çykalgany tapyp bilýär. Şeýle kanuny çykalgalar barasynda maglumat bermek üçin biz türkmen migrantlardan pul talap etmeýäris. Evraklarınızı alın, gelin, ben size inceleyeyim. Gelsinler, biz onlara bir çözüm üretiriz. Bizim de bir sloganımız var. Bunu herkese de duyurmak istiyoruz. Yasal olarak kalmak her şeyden daha ucuz. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.